Aslında men samsyk menne kelle ýok, meni öldürmeli. Başda ýoluşym bilen tanşaýan wagtlanmaz. Hemme zat gowdy, soň bir azajyk wagt geçdi bolin, maňa diýdi gaty köp kraska çalýan, bir azajyk kraskaňy azaldaýda diýip menem bolýa bor diýip aýyrdym kraskamy, azaltdym. Soňundan balak diýdi, geýýäňem bolan ýene köýnek gowy gelişýär-de balakly bolsaň her kim her ýerine seretýär, daway köýnekge geçsene diýdi menem, oňa da bolýa bor diýdim. Ondan men şu wat kafede işleýärdim bolin, bärde diýdi erkekler zatlar kän neydi içgiller gelýär. Halamak şu işte işleýäniň şu işdenem çykaýda diýdi. Menem bolýa bor diýdim de çykdym. Ondan soň şu daş kraska çalýan ýüzüňe şunam aýyrsaň näýle bolaray diýip pony kraskadanam aýyrdy meni. Aradan 2-3 ay geçden bolin toý etdik ýollaşym bilen. Şeýdi bir hili özüňe seretmezlik men üçin abyşny zat ýalak bolup galy. Durmuşa çykanymdan soň bir ýyl geçden bolin gowramda galy. Şükür elhamdülillah oglumyz boldy. Oglum bolaýan wagtlary ýollaşymyň dostunyň aýaly bilen gowgatnaşýardyk bolin maňa jaňa dip aga şu wagt özüňe gaty gowy seret çagamma diýip özüňi elden berme. Erkekleň ikiligi